Assalamu alaikum edilişler. Men Hazım Rasyonov, jurnalist, kino kritik. İnce meýillen bäri kino sunnaty barada habarlar, analizleri, täzelikleri ýazyp bilýärdim. Ne şol ýerde toplan baý tejribemi siz bilen paýlaşmakçy. Kino sunnaty zadyly sunnat hasaplanýar. Kino sunnatyny halamayan adam ýok diýse boljak. 8 milyar insanyň umulmanyna bir gezek film görenligini arkaýyna aýdyp biler ömründe. Kino sunnaty 1990 ýylyň 28 dekabryndan gözde şalkaýdýar. Şol gün Lumière doganlar Fransiýaly atna telekeçiler diýip biler. Bular kino sunnatyny oýlap tapýarlar. Hatda olar düşüren dokumental, gysga urumly filmlerini halk köpçüligine görkezýärler. Şol güne kino sunnatynyň ilkinji dören güni resmi ýagdaýda alınýar. Kino sunnatynyň esaslandyrmagyna goşan adamlar başga da kän. Thomas Edison Amerikada, New Jersey'de, Lumière doganlardan Thomas Edison görkezýär. Ýöne ol filmi diňe özi ýa-da bir adama, iki adama görkezýär. Halk köpçüligine görkezmek üçin de gija galýada. Şoň üçin Thomas Edison kinoň atasy bolup bilenok. Germaniýada Skladanowski kino sunnatynyň esaslanmagy üçin, esaslandyrylmagy üçin köp tagallar. Kino sunnaty 7-nji sunnat hasaplanýar. Onuň 6 sunnatdan bir agdap geçsek, aýdymsaz, teatr, tan, heykeltaraşlyk, suratkeşlik, arkitektura, ilki döwürlerde geometriýa, matematika, retorika ýa-da astronomiýaly urlarym sunnat hasaplanıpdyr. 7-nji sunnat diýilen terminologiýany ilkinji bolup Italiýaly Ricciotto Canudo ulanýar, şonun berem 7-nji sunnat diýilip alınýar. Kino sunnatynyň umman hökmüni alyp biler. Ýylyň dowamynda dünýäde 7.000-10.000 aralygyny film suraty düşürilýär. Ortaça 8.000 diýip alyp biler. Dünýäniň çarpynjyny ähli iklimam filmi öz ulgaşandan goşýar. Ýani iň ulgaşan elbetde san wagtda da, hil wagtda da Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilýär. Kino sunnatynyň ösen ýeri hasaplanýar. San wagtlarymyzda 10.000 boly filmiň müňden gowragy Hindistana deýişli, Bollywood diýilýär. Hemmesi Bollywood däl elbetde. Hindi kino sunnatynyň san wagtda goşandy uly. Soňky ýyllarda Nigeriýada, Afrikada da hereket köp. Zaten demirgazyk Afrikada kino sunnaty has giňden ýaýran. Olaryň hatarına Merkez Afrikada, Nigeriýa goşuldy. Islerini sunnatda bolşýaly kino sunnatynda da pul aýlanşygy ummasyz prokatlardan gazanylýan puluň miqdary ýylyň dowamynda 40-50 milyar dolar, 50 milyar dolara boly. Soňky ýyllarda peýda bolan öýde film tomaşa etmek, yani Netflix diýdi, Amazon diýdi, Hulu diýdi, bir giden Disney Plus diýdi, täze çykan streaming platformalaryndan goşamyzda 130 milyardan geçýär kino sunnatynyň bir ýylyň dowamyndaky aýlanşygy. Bizem mundan soň siz bilen şu kino sunnatyny deýişli giňişliğin gurumlar etmekçi, kino sunnatynda goşulýan bayraklar, geçirilýän festivallar we artistler, aktyorlar, meşhur ýyldızlar, uly ýygylar giden şahsiýetler we kino bilen baglanşykly uly rejissörler bar. Ha ýygyzerli ýagdaýda kino sunnaty bilen baglanşykly belli şahsiýetler barada ýa-da düşürýän, öňe saýlanýan ýurtlar barada giňişliğin bilen söhbet açar. Studiolar barada, ýa-ni diýişim platformalar, ýa-ni streaming platformalar barada. Dünýäde haýsy öňde, haýsy has köp müşterisi bar, haýsynyň has köp abunatçysy bar, şular barada haýsy has köp kino önünde. Kino sunnaty diýilen diňe bir kino däl eýsem, köp zat önünde jemleýär. Yani kino hem kino bilen baglanşykly seriallar soňky ýyllarda hem köp da kino sanyny hem köp başlady seriallaryň sany. Ada multfilmler, dokumental filmler, gysga urumly filmler hem şolary kino sunnaty bilen baglanşykly. Hormatly kino müştaklary, her gerekde siz bilen bir kino bilen baglanşykly bir habar, täzelik şeýle de günüň filmini siz bilen paýlaşmakçy. Täzeligimiz bu ýerde ada känne Oscar bilen baglanşykly. Oscar kino sunnatynyň uňly bayragy hasaplanýar. Şu ýylky Oscarda barasam mart aýyna geçirildi. Anora diýen film diýip saýlandy. Oscar bayragyny häzirki wagtda 20 çuwurdan oluşturulýar. Geljek ýyl 24-de çykar. Ingowy casting, yani ingowy artistler toplumy diýip alyp biler. İlkinji ingowy casting bayragi goşurular. 2028-nji ýyldan başlap Oscarda barasynyn geçirilip başlany 100 ýyl bolýar, şonda da
ingo kaskadyorlar toparı yani ingo kaskadyor bedegi deyip bayrak goşulup başlanırdı. İki temine aslında başka uğurlarda, başka platformaların goşulayan bayraklarına bağ, ki işten diyeceğiz deyip akademiya iki bayrağı mine düzümüne goştu. Yeni bir haber var, Oscar'la bağlanışıklı. 78 bin tane akademiyanın ağdatı var. Oscar yılın ingo filmlerini solar saylayarlar. Festivalisi esasında. İlk yıllarda dine Amerikan ya da İngiliz kinoçular ya da kino bilen bağlanışıklı şahsiyetler akademiyanın ağdatı. Ne sonki yıllarda 5-6 yıllıkta da dürlü yurtlarının kino vekilleri, artistleri, rejissörleri, montajçıları yine akademiyanın ağdalığına kabul edildi. Onların arkayın ses verişe katnaşarlar. Yine akademiyanın teadelikte çıkaran karara yine bundan sonra ses verenler şu filmi görmeyen ses vermeliler, görenliğini suud etmeli hatta ki yine şey değil ya, ses vermek isteyen ağdalar kinonun görenliğini suud etmeli, nerede haçan görenliğini doğru ya da öyle beyan etmeli oluyorlar da. Ne teadeliklerinde şu, yani günün filmlerinin ağdak geçeli bir şey ideali kolaydı. Hristiyan aleminin, Katoliklerin lideri Papa aradan çıktı. Papa Francisco yakın günlerde teade Papa saylanır. Ne film bilem şu teade Papa'nın saylanışı bilen bağlanışıklı. Hatta ki Konklav diye Edward Berger, Germanyalı rejissör, onun bir şey ideali Oscar alttı. Günvatar frontta teadelik yok değil film bilen. Ne şol Konklav filmi tuğrata çıktı. Ne şu filmde de Ray Fiennes başka oynayan Oscar'a daraşkar oldu. Konklav filmi 2024 yılın şoğlu çıkan kinolarının biri. Şu yerde Papa'nın saylanışı var arada yine gururun verildi. Halk köpçülüğünü niye Papa saylanıyor şu arada go'yu informasiya veriyor şu arada onun tarih faktları veriyor da. Ne günün filmden Konklav deyip biliriz. Ona ne mi? Hormatly kino müştakları film aradaki kinosun aradaki gıdıklı urunlar öňde deyip siz bilen häzirlikçe hoşlaşýar. Hoş, sag bolun.